Birleşen Milletler Guramasının bilim, alım ve medeniyet boyunca Guramasının maddedel medeni mirası orap saklamak baradaki hükümetara komisiyadan yan yakınına Kolumbiyanın paytahtı Bogotá şehrine geçen Novataki 14. meclisinde Türkmen halçılık sınıfını UNESCO'nun adamzadın maddedel medeni mirasının sanığını girdimek baradaki çözdürdü. Gadimi himmeme müdüğümü Türkmen halçılık sınıfının dünya derecesindeki iqrarnamasına uğurlu. Türkmen halçılık sınıfını UNESCO'nun adamzadın maddedel medeni mirasynyň sanawyna girmek baradaky çözgüdüne başlanan dawralar ýurdumyň Lewap welaýatyna da giýinden ýaýwanandy. Welaýatyň döwlet sady drama teatryna geçirilen giyin gerimli şäheri aýratyn täsirligi bilen tapatlandy. Tutumlu şäheriniň dowamyna çykyş edenler ene mamullarymyzyň çeper ellerinden, dekin başlanygyndan döräp, nesillere miras galan dünýä meşhur türkmen hallary bu sunuwatyň hasy ösmekligi üçin arkada prezidentimiň döredip berýän giň şertleri, gahrman akadamyzyň milli mirasymyza, şöhratly taryhymyza goýan belin sarpasy, arkada prezidentimiň janyr owayat arşyň nepitligi atly ajaýyp eserleriniň türkmen halçylyk sunuwatyny wagt etmekde, dünýä çykarmakda tutýan aýratyn barada bu ýysyň bellep, dawaral maslahatçylary türkmen halçylyk sunuwatynyň UNESCO'nun adamzadyň maddedel medeni mirasynyň sanawyna girmek baradaky çözgüde baradaky hoş habar bilen gutladylar. Maslahatyň dowamyna medeniyet we sungat saatlarynyň çykyşlaryna da giň gerim berildi. Bu ýerde esretli zamanamyz, dünýä ýaňsalýan şöhratly taryhymyz nepitligi, gözelligi bilen dünýä meşgullyk gazanan türkmen hallary, halçy giň gyýlarymyz, arkada prezidentimiň başda durmagyna ýurdumyzda ýetilýän belin sekbetler barada aýdylan şyrny barly aýdymlar tans we folklor topolarynyň milli mirasymyzyň göz başalýan muqaddas däplerimizi, asylly ýörelgelerimizi janlandyrýan joşunyň çykyşlary ýokary okunantligi besenip geçen dawara aýratyn rewşady. Masalyň geçirilýän ýerine ýaýwanlandyrylan haly we haly önümleriniň dergärçilik we nakaşlyk işleriniň sergileri dawara aýratyn gözellik we çuňur many mazmun çady. Bu ýerde baksat sazanylan Bagtyar zamanamyzy berqarar diýarmyzy türkmen halçylyk sunuwatyny wasp edip aýdan şyrny waly aýdymlary ümedäwiniň berja edilip halk dörejeliginden edilen çykyşlarym bu ýere ýygnanan Bagtyar raýatlarymyza ýatdan çykmajak duýgular döretdi. Türkmen halçylyk sunuwatynyň UNESCO'nun adamzadyň maddedel medeni mirasynyň sanawyna girmek baradaky çözgüdüne başlanan ýokary okunantligi bu ýysyň şeýle hoşalyk duýgularyna besenip geçen dawaranyň bütün dowamyna oňatnyjylar esretli zamanamyz milli mirasymyza şol sanly halçylyk sunwatymyza goýan belin sarpasy üçin arkada prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Şunları ýurdumyzyň ähli ýerine